Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkmen-Owgan terhediniň howpsuzlygy barada habarlara reaksiýa görkezdi. 16-njy noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi beýanat ýaýradyp, Ortiýetiň RIA Novosti habar agentliginiň Türkmen-Owgan terhedine howpsuzlygyň yaramazlaşmagy barada 14-nji noýabrda beren maglumatlarynyň hakykaty gabat gelmeýändigini hemde oňa dostlukly bolmadyk ädim hökmüne garaýanlygyny aýtdy. Ministrligiň beýanatyny Ortiýetiň Novosti habar agentligi 14-nji noýabrda Gydanyň Serhet Gullugynyň serkerde başlarynyň geňeşine salgylanyp, hamana Türkmen-Owgan serhedine ýagdaýyň itileşenligi barada yalan habar ýaýratdy diýilýär. Şunun bilen baglylykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bu habaryň hakykaty laýyk gelmeýändigini we onu Türkmenistan wabatyny dostlukly bolmadyk ädim hökmüne garaýanlygyny resmi taýdan aýan edýär diýilip, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýaýradan beýanatyny aýdylýar. Ýatlasak 14-nji noýabrda Ortiýetiň döwlet hiýetçiligine RIA Novosti habar agentligi Gydanyň Serhet goşunlarynyň serkerde başlarynyň geňeşine salgylanyp, Türkmenistan bilen Owganystanyň ara çägine howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýanlygyny habar berdi. Maglumata görä garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň serhet goşunlarynyň serkerde başlarynyň geňeşi 14-nji noýabrda Gyrgyzstanyň Tokmak şäherine ýygnak geçirdi. Ýygnaga arkalaşygy agza ýurtlaryň şol sany Türkmenistanyň serhet düzümleriniň ýolbaşçylary, şeýle-de Ortiýetiň agylyk edýän kollektiw howpsuzlyk şertnamaty guramasynyň sekretariaty, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň terrorçylyga garşy göreş boýunça regional düzümleriniň ýerine ýetirji komiteti gatnaşypdyr. RIA Novosti ilki başda çarşanbä güni çap eden habarynyň mazmununy aradan biraz wagt geçenden soň üýtgetdi. Ýöne makalanyň anyk haçan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň degişli beýanatyndan öň miýada soň üýtgedilenligi ma'lum näl. Agentlik habaryň ilki başdaky versiýasynyň söz başyna Türkmen-Owgan serhedinde howpsuzlygyň yaramazlaşýanlygyny aýtdy. Ýöne soňra söz başyny üýtgedip arkalaşyň gün orta çägine ýagdaýlaryň itileşýändigini belledi. Şeýle-de habaryň ilk başdaky versiýasyna titrlenen Gyrgyzstanyň Serhet Gullugynyň medpuat wekili Gulmira Barubayewanyň käbir sözleri habaryň soňky versiýasyna aýryldy. Ýyna gatnaşyjylar Türkmen-Owgan döwlet serhedine howpsuzlyk ýagdaýlarynyň epesli yaramazlaşýanlygyny bellediler. Ol ýerde Türkmenistanyň çägine edilýän ýaragly provokasiýa wehimleri we ok atışyklar peýda bolýar diýip, RIA Novosti ilk başda Barubayewanyň sözlerini getiripdi. Ýöne habaryň üýtgedilen soňky mazmununy Barubayewanyň bu sözleri agdalmaýar. Azatlyk radiosu ýagdaýy aýdyňlaşdyrmak üçin Gyrgyzstanyň Serhet Gullugynyň medpuat wekili Gulmira Barubayewa bilen комментарий sorap telefon arkaly habarlaşdy. Я сейчас, знаете, с удовольствием бы прокомментировала, но не могу комментировать эту ситуацию, потому что сейчас проводится разбирательство. Bilýäňiz, men bu ýagdaýlary höwes bilen tesvirläp bilerdim. Ýöne muny edip bilemok. Sebäbi häzirki wagtda bu işe seredilýär. Я не могу комментировать до тех пор, пока не будет завершено разбирательство. Diýip ol azatlyk bilen gürrüňdeşlikde aýtdy. Rus häkimetleri Gydanyň Owgan terhedini häli şinni alada bildirip gelýär. Bir hepde mundan ozal 7-nji noýabrda Ortiýetiň Federal Howpsuzlyk Gullugynyň direktori Aleksandr Bartnikov terrorçylaryň Merkezi Aziýa howp hawandyrýanlygyny aýtdy. Hasodor Azatlyk radiosunda da Türkmen-Owgan serhedindäki howpsuzlyk ýagdaýlary barada käbir maglumatlar berildi. Ýatlasak iýun aýyny Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyňky habarçysy Türkmen-Owgan serhedine türkmen serhetçileri bilen Owganystan tarapdan hüjüm eden neşe gaçakçylarynyň arasyna dören ok atışygyny 25 Türkmenistanly esgeriň wepat bolanyny habar berdi. 2017-nji ýylyň iýun aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrligindäki çeşmesi Türkmenistanyň günorta gününe gorunna Islam döwleti toporunyň sebäpçileri diýilip guman edilýän 4 adamyň saklananyny habar berdi. Guman edilýän 4 şüpheli ahali welaýatynyň Qaky etrawynyň territoriýasyny ele geçirilipdi. Çeşmämiz şonu 2017-nji ýylyň maý aýyna Islam döwleti ekstremist toporuny agza bolmakda guman edilýänleriň ýurdun Owganystan we İran bilen döwlet araçäginiň goloýundan takminan Demirgazyk Owganystanyň Hırat welaýatynyň Türkmenistanyň territoriýasyna syzyp geçenliklerini habar beripdi. Owganystan Türkmenistan serhediniň uzunlugy 804 kilometr deň bolup, Owganystanyň köp ýyllyklaryň dowamynda durnuksyzlyk hökm sürýär. Türkmenistan Owganystany hem öz içine alýan top gaz geçirjisi Türkmenistan-Owganystan Täjikistan demir ýol proýekti ýaly transmilli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine umyt bildirip gelýär.